The ayes to the right, 306. The noes to the left, 325. Britaniyanın parlamenti 3-nji gün Theresa May'in hökümetine anamsızlyk bildirdi. Onu deputatlaryň 520 gollu bildirse 306 garşy çykdy. Inni premier ministriň Brexit boýunça nähilem bolsa bir alalaşyga gelmek üçin partiýalaryň ähleti bilen gepleşmegi gerek. Sesler sanalandan soň ol parlament tagalaryny şol akşamyň özünde ödü bilen şahsy geňeşmeleri başlamagy teklip etdi. Mr. Speaker, Janap başlyk, hökümet bu duruşuklary konstruktiv çemeleşer. Men bu ýerdäkileriň hem ähletini şoňa çagyrýaryn, emma biz iki tarapa hem laýyk gelýän we parlament goldawyny aljak çözgüt tapmaly. Odal hem aýdyşmaýaly men birinji gün bu ýere anyk teklipler bilen gelerin we indiki görülmeli çäreler barada beýan ederin. Parlament bu hökümete ynam bildirdi. Men Brexit'i geçirmek we parlamentda Britan halkynyň ynamyny saklap kalmagy kömekleşmek üçin üslendik deputat bilen işleşmäge taýýar. Parlament buradan London bilen Brüssel'in Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginden çykmagy boýunça alalaşan planyny tasdiklamakdan ýüze gurdy. Bu planyň tanqidçilari teklip edilýän çykyş mehanizmlarynyň ýurduň täze sowda alalaşyklaryny baglaşmagyny we öz ýetiýärliligiňi çäklendirýändigini öňe sürýärler. Birleşikden çykmak 29 marta belirlenen we egerde taraplar alalaşmasa Britaniýa weýrançylykly diýilýän çykyş Ýewropa Birleşiginden anyk bir şertsiz çykmak garaşýar. Ýene bir çykalga bar, ol çykyşy soňa goýmak. The Times neşriniň habar bermegine görä, Ýewropa Birleşigi Brexit'i inniki ýyla çenli soňa goýmagy taýýar. Çykyşyň garşydaşlary öz gedeklerini täze referendum geçirilmegine umyt baglaýarlar. Ýogsa bolmasa ýanwarda geçirilen pikir soramalaryna görä onuň netijelerini öňünden çaklap bolmaýar. Theresa May odal Brexit'in goýup edilmek ýa-da soňa goýulmak ähtimallygyny ret etdi.